Türkmen telekeçileri Afrikadan soň ugurny Pars aýlygynyň bazaryny özleşdirmäge girişdiler. İlkinji Türkmen-Kuwait işe wirlik gepleşikleri diňe bir palatalaryň arasyndaky dialog meýdançasy bolman. Eýsem Türkmen elektronikasy üçinem ilkinji tanışdyryş sahnasy boldy. Munda senagatymyzyň öňde barjylarynyň biri bolan Aýdyň Gijeler Hojalyk Jemgyýeti öz taslamalaryny Kuwaitin we Arap ýarymadasynyň ýurtlarynyň işe wir toporlaryny hödürledi. Bu kampaniýanyň tanışdyrylşy Arap maýadarlarynyň we bölek satuw ulgamynyň wekillerin ul gyzyklanmasyna eýe boldy. Bu üstünlük Türkmen brendlerini dünýä bazarlaryna çykarmak boýunça alınıp barlayan giň gerimli işleriň aýdyň misalydyr. Ozal Pars aýlygy tebitimizi esasan çyýmal üpçün edici hökmüne görýän bolsa, häzirki wagtda Aýdyň Gijeleriň misalyny Türkmenistanyň teknologik hyzmatdaşlyga taýýardygyny görkezýär. Sizin pikiriňizçe Türkmenistanyň ýene-de haýsy senagat budaklarynyň ady agzalan tebitlerde üstünlük gazanmagy mümkinçiligi bar? Pikirlerinizi tesbirlerde belläň.